imo geleni bäri. Garın dolu doyanok, imo geleni bäri. Girmesek erk koyanok, imo geleni bäri. Öňler eşik geyerdik, ondan arsa iyerdik. Inni şolaram koyduk, imo geleni bäri. Gece görlenok düş, yerden yuğulanok diş. Yattan çıkıp bariyar iş, imo geleni bäri. Imo yer ayalı, köp zatlarda hayalı. Nakarsız otur äri, imo geleni bäri. Öňler teňe oýnardyk, öňler leňe oýnardyk. Olardan dawno ardyk, imo geleni bäri. Bolluk köp zat şaýady, tanally köplüň ady. Tamasel wifi baýady, imo geleni bäri. Kellesi göçtü sonaň, diýenin etmän eneň. Öňler gyzdy, bolly insan, imo geleni bäri. Dogry işlesse ulus, ondan zyýan görmeris. Golaya gelli alys, imo geleni bäri. İşletmezden kelläňi, özüge atma günäni. Tanadyk biz dünýäni, imo geleni bäri. İnternet ulgamynaky, imonu wasp edip, setere geçiren Kerim Hally. Okan Toyçy Hekimow.